Zebur 144 Hudaya övgü duası. Davud'un şöhratlandırmak üçün aydan mezmure. Ey Hudayım, menin padişam, men seni beýgelderin, senin adyňa ebedi we baky alkyş aýdaryn. Sana her gün alkyş aýdaryn, adyňy ebedi we baky şöhratlandyraryn. Reb beýik, ol çänsiz övge münasip. Onun beýikligi insan aňyna sığmaz. Senin işlerin nesiller boyu tarip ediler. Senin gudratly işlerin hem ıglan ediler. Senin belentliğin şanlı şöpketi, ajaýyp işlerin barada men oylanarın. Olar haybatly işlerin gudratından gürrüň bererler. Men hem senin beýikdiňi ıglan ederin. Senin bol elin, ýagşylygyň da barasına beýan ederler. Senin dogrulygyň barada nagma aýdarlar. Reb merhemetli hem rehimli, giň göwnli, sadyk söýýä baýdyr. Reb hemmeler üçün ýagşydyr. Ol ähli yaradanlaryna merhemet edýär. Ya Reb, ähli işleriň sana şükür ederler. Ähli sadyklaryň sana alkyş aýdarlar. Senin şalygyň, şanly şöwketini, gudratly işleriňi insanlara bildirmek üçün olar senin şalygyň şöhratyny aýdarlar. Senin gudratyňdan gürrüň bererler. Senin şalygyň müdümi şalyk, hökümdarlygyň nesiller boyu. Reb ähli sözlerinde vepadar, ol ähli işlerinde rehimdar. Reb söýgetleýär, ähli yıkılanları, ol dikleýär, ähli bükülenleri. Hemmäniň gözleri sana umyt bilen garaýar. Sen öz wagtynda olaryň rızkyny berýärsiň. Sen elini açýarsyň, ähli jandarlara islän zadyňy berýärsiň. Reb ähli ýollarynda dogrudur. Ol ähli işlerinde rehim şepagatlydyr. Reb özünü çağırýanlaryň hemmesine, özünü çıdan çağırýanlaryň hemmesine ýakyndyr. Ol özünden gorkýanlary muradyna ýetirýär. Olaryň nalyşyny eşidýär we halas edýär. Reb özüni söýýärleriň ählisini goraýar, emma erbetleriň baryny ol helak eder. Meniň agzym Rebbe övgüler aýdar. Canly jandarlaryň bary asyrlar boyu mukaddes adyna alkyşlar aýdar.